Onda ýurdun pulunu kontrol etmäge mümkinçilik beriň. Onsoň ýurdun kanunlaryny kim döretse döredi bersin. Mayer Amschel Rothschild 18-nji asyrda Rothschildler dinastiýasynyň bank biznesiniň düýbün tutujy. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler, men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 12-nji iýuny Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigine başlaýarys. Türkmenistany dolandyrýan adamdan arkasynda, hususan Türkmenistanyň diktatornyň arkasynda nähildi güýçler durýar? Näme üçin o diktator özüni şeýle anamlar barýar? Näme üçin eden edip ber? On toğunu tok diýen ýok. Ol kimi arkasyn diýerýär? Oruslaramy, ýa Hataylaramy, ýa Türkleremy, ýa Ýewropalılaramy, ýa Ýewreýleremy, ýa Amerikanlaramy? Şu soraw ören wajyp soraw, hem ören ýerlikli soraw. Näme üçin? Şu sorawyň jogabyny biz tapsak, biz ören köp zadyň jogabyny tapýar. Hem şu sorawyň jogaby bize nämäni anyklaşdyryp berjek, nämäni aýdynlaşdyryp biljek. Eger biziň ýurdumyzy dolandyrýan adamlaryň özüni, haýsyzlar bar adamlar ýa-da güýçler dolandyrýan bolsa, onda diýmek biziň ýurdumyzyň özüni, mana şol adamlar belli bir derejede dolandyrýan bolup çykýar. Şeýlemi? Elbetde şeýle. Indi şu meselede biziň esasy garamaly meselemiz näme? Şol adamlary kimler dolandyryp biler? Şu kimler şoňa täsir edip biler? Ine şuňla baglanyşykly bir ýöne bir ýagdaý gödegine getiriň. Aýdaly, siz özüňiziň halal haram ýollar bilen ähli ýygynan puluňyzy bir adama ananýaňyz. Şol adam şo siziň puluňyzy saklap bermegi öz üstüne alýar. Hemem aýdýar, ýöne bir şert goýýar. Şu pulu saklamak bilen baglanyşykly haýsydır bir düdügüni ikimiziň aramyzdaky düdügüni sen bozaýsaň, onda şu pulun hemmesini ben öz hatamyga geçirjek, men almaga hukukly boljak diýär. Ýöne şu meseleni kesitleýänem, ýagny siziň şu diýilýän düdügünleri bozmaýanyňyz hakyndaky meseleni kesitleýänem, şol ýanky siziň puluňyzy saklayan adamdan hemşerleri, şoňa ýakyn adamlar. Indi şolar ýaly ýagdaýda şu siziň puluňyza eýelik edip oturan adamlar size täsir edip bilermi? Elbetde täsir edip biler. Sizi maýmyn ýaly edip oýnady biler. Şoň üçin biz şuňky gepleşikde şu biziň ýurdumyzy dolandyrýan güýçlüň pullaryň ýerinde ýerleşýär. Oňa kimler kontrol edip biljek? Olaň ogurluk pullaryna şaýat bolup oturan güýçler kimler? Olar näde şaýat bolup bilýärler, hemem näme üçin şoňa ýol berýärler? Näme maksat bilen? Hemem näme üçin bu ogurlar özlerini şeýle arkaýyna alyp barýarlar? Ine şu mesele garamak üçin olar bilen bir zada serederi. Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryna 1991-nji ýylyň ahyrynda biz garaşsyz diýip elan edilemizden soň 92-nji ýylda Türkmenistanyň şol wagtky lideri Tapar Murat Niýazow daşary ýurtlarda, hususan Deutsche Bank diýilen bankda, Germaniýada düýbi esaslandyrılan Deutsche Bankda Türkmenistanyň ýaşlyk fondu diýip bir fond töretdi. Şu fonda da Türkmenistanyň hemme gaz we neft önümlerinden gelýän pullar şoňa barar ýaletdi. Olam soň buňy açyldy. Indi Tapar Murat Niýazow 2006-njy ýylyň ahyrynda aradan çykandan soň biz şu wagtdaky ýagdaý birazjyk üýtgär, näýle şo pullaryň nirede belli bor, şo pullaryň nähili görnüşde saklanýany, şo ýaşlyk fondu diýilen fonda Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň ýa Türkmenistanyň hökümetiniň bir şoňa täsiri barmy, şoňa bir eýetçiligi barmy? Şular ýaly meseleler aýdynlaşar diýip garaşdyk. Emma gaýna takda şo bolmady. Oňa derek näme boldy? 2008-nji ýylyň 23-nji oktýabrynda şolar ýaly bir makala peýda boldy. O Regnum habar agentliginde prezident Türkmen Ýasazaw Stabilizasyony fond, ýani Türkmenistanyň prezidenti durnuklaşdyryş fonduny döretdi. Ýani Berdimuhammedow hakynda gurrun diýär. Berdimuhammedow 2007-nji ýylyň fevralynda häkimet başyna gelenden soň aradan 1,5 milliard wagt geçen soň şolar ýaly durnuklaşdyryjy fond döretdi, ýani elan etdi. Şonda da şu prezidente ýakyn, ýani Berdimuhammedow'a ýakyn adamlaryň biri
Ortadan Nezavisme gazetini öz adyna aýtman intervyu berýär. Şonda da şu taýda aýdylýar. Как поясняет газете «Источник» в окружении президента Туркмении, основными средствами фонда на начальном этапе станут деньги со счетов фонда Ниязова, которые находились в Deutsche Bank. Şol ýetýärde dürüljek duruluklaşdyryş fondu diýilýän fondun esasyny tutjak pullar başlanmış etapda nähil pullar bolmaly? Niyazowyň fondu diýilýän atly şo fonddan alınjak pullar bolmaly. Olam şol Deutsche Bankda ýerleşýär diýip prezidente ýakyn adam bir de intervyu berdi diýip Nezavisme gazetesi şonda ýazdy 2008-nji ýylyň oktýabrynda. Indi diýmek onno Berdimuhammedowyň şo pullardan habary bar eken, diýme onda Berdimuhammedow şo pullary täze bir fonda geçirmäge idin alypdyr. Şo 1,5 ýylyň dowamynda häkimet başynda oturan döwründe Deutsche Bank bilen gepleşipdir. Şeýle onam kim tasdiklap Berdimuhammedow ýakyn adamdan bir tasdiklap şo Nezavisme gazetine intervyu berýär öz adyny aýtma. Onna Berdimuhammedow şo pullary allygy bolýar. Ýöne Berdimuhammedow şo pullaryň näçe meşhurdygy barada, näçe pul şo taýky ýygnanandygy barada, ýa şoň nähil ýol bilen şo taýky geçiriljekdigi, ulanyljakdygy barada hatabat berdimi? Hatabat bermedi. Indi şo wakadan 5 ay ýaly wagt geçenden soň ýene bir makala peýda boldy. O makalada Uruş we Parahatçylyk institutu adly hökümete degişli bolmadyk Büyük Britaniýada ýerleşýän bir gurama bar. Şo gurama başga bir guramaň spesialisti bilen interwyu söhbetdeşlik geçirdi. Başga bir gurama diýilýän gurama ol halkara guramasy Global Witness diýip şol pul ýuwuşlyklaryny öwrenýän, şol barada hatabat taýýarlayan ýönetim bir gurama bar. Olam Londonda ýerleşýär, hökümete degişli bolmadyk bir gurama. Şoň wekillerinden biri Tom Main bilen ine şu neşir ýönetim söhbetdeşlik geçirdi. Tom Main diýilýän adam bilen men ençe megdek söhbetdeş boldum. Alatlyk radiosyna işlen döwrümde. Bu adam hakykatdanam köp zatlaryň üstüni açyp köp zada göz ýetiren adam. Şo Global Witness diýilýän şo guramaň wekili şol adam. Özüm Türkmenistan bilen baglanşyk meseleleri meni şol garaşlyk ýyllarynyň başga ýyllardan bäri öwrenip gelýän adam şu. Indi şu taýda näme diýär? Indi Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň, ondan şol durunuklaşdyrjy fond döredildi diýip aglan edilenden soň Berdimuhammedow tarapyndan şondan soň 5 ay geçenden soň 2009-njy ýylyň 29-njy martynda çykyş edýär şol adam. Şoň ýanam şo mart aýynyň 11-ine şu guramasy Global Witness diýilýän gurama ýönetim bir hasabat taýýarlady. Şonu da Türkmenistan meselesinde de diýip geçýär. Indi şu taýda söhbetdeşlik dedi. Şular Türkmenistan meselesine aralyk maslahatlaşýarlar. Şu makalaň adam Azerbaycanlyk bankawystygy şytak Türkmenistana, ýani Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky bank hasaplary diýilip atlanýar. Indi şu taýda ýa-da gurrun näme hakda diýär. Şu taýda aýdýan zady şu diýär Berdimuhammedow diýär 2007-nji ýylda prezident saýlanmazyndan öň diýär. Öň раньше говорил, что планирует изменить существующую систему непрозрачной финансовой отчетности. Global Witness считает, что правительство страны, возможно, продолжает использовать зарубежные счета. Что diye Berdimuhammedow häkimet başyna gelmeden öň şu Türkmenistan'ın devletin maliye meselesiyle bağlı ümürtükleri aydınlaştıracakdığını söz verdi diýip ýöne henidem diye şol odolky siyasatı dowam etdirýär diýip hataplamaga bizde esas var diýär. Indi oň üçin näme esas var? Ine ýan kaýdyşym ýaly şol 2009-njy ýylyň 11-nji martynda şo Global Witness guramasynyň bir hasabat çykdy. Şonu da Türkmenistan arada aýratyn bir bölümde durulup geçildi. Ol hasabatyň ady näme? Ol hasabatyň ady неуместное усердие, как банки ведут дела с коррумпированными властями. Yani yerlikte tagallarlar banklar ne edip korrumpirlenen häkimetler bilen iş alyp barýarlar diýip atlandyr. Ana şoň Türkmenistan aradaky bölümini de şu Türkmenistana geçirilmeli, Türkmenistan iýelik etmeli pullarynyň
Türkmenistan'ın büdjetinden soğuk geçýände o aradaki bir giden faktlaryň üstüne açanlyklaryny aýdýarlar. Ştada ýene şol dokladda, как говорится в докладе, при Ниязове, который был президентом Туркменистана с 91 года, когда страна получила независимость и до своей смерти, до конца 2006 года, Туркменистан – это единственная страна из тех, где глобальный Witness, Global Witness, проводила расследование, в которой бюджет правительства не получает дохода от природных ресурсов. Инфернштайда. Şu hatavatta Türkmenistan vavatında bellenen dat, esası bellenen dat, şutada da şol dakladın avtorlarının biri, yani Tom Main aýdýar. Bizim diye üstüne açan esası adamız näme bolu Türkmenistan vavatında diye. Bizim diye öňünän karumpirlenen ýurtlamydyň, döwletlemydyň içinde diye. Türkmenistan niye? Öz satýan enerji resurslarynyň pullaryny diye büdjete, döwletiň büdjetine getirmeýän ýeketäk ýurt hökmüne azap alındy diye. Türkmenistan это единственная страна из тех, где Global Witness проводила расследование, в которой бюджет правительства не получает дохода от природных ресурсов. Hökümetiň büdjetine diye şol tebiği resurslaryň satygyndan hiçili pul gelmeýän döwlet, ýeketäk döwlet diye dünýede şu hatta karumpirlenen döwletlerin içindedir. Şular ýaly döwlet ýok diye bir köpük gelmeýän, ýagny öýe tebiği resurslaryny satýar, ýöne hökümetiň ýa döwletiň büdjetine şondan bir köpük pul gelenok. Türkmenistan şu meselede diye ýeketäk ýurt biz şoň üstüne açdyk diye. Ýöne şoň üstüne näde açandygyny aýdanok elbetde te basyrdyr te oňa bu ýanky guramaň adamlaryna maglumat berýän adamlar elbetde öz şahsiýetlerini gizleýärler, hem öz metodlaryny gizleýärler näde açandyklaryny. Ýöne şoňa kepil geçip otur. Yani Tom Main diýen adam, şu Global Witness guramasynyň wekili, Türkmenistan boýunça derňe barlyk alyp barýan adam. Şoňa kepil geçip otur. Indi şu aradaky mesele üýtü ýapdyrmy ondan soň. Türkmenistanyň döwlet başyna gelmeýe bilen, ýa Berdimuhammedowyň gelmeýe bilen. Ýagda üýtde de üýtänok diýe. Üstüne de ýene de bir zat tankitleýär. Şu diye Deutsche Bank şu pullary gizlemekde ullukan rol oynayar diye. Yani soňky diye 10 ýylyň dowamynda diye şu pullar diye şu pullar döwlet büdjetinden sowa ýagdaýda gizlenip gelindi Deutsche Bank'ta. Oňa da kim eýelik etdi diye gönnen göni. Şu döwletiň eýeçiliginde bolmady, gödäwçiliginde bolmady da diye в сущности находились под персональным контролем самого Ниязова. Niyazowyň gönnen göni eýeçilik gödäwçilik aslında boldy şo pully. Ony döwletiň puly, döwlete degişli bolmaly şo pullar. Birinçiden döwletiň büdjetinden sowa geçip barıp Deutsche Bank'ta ýatdy. Deutsche Bank hem onu bilýär, şo gelýän terişdeler Türkmenistanyň tebiği resurslarynyň satygyndan gelen pullar. Türkmenistanyň kanuny boýunça, konstitusiýa boýunça da halkara ýanky maliýe galplyklaryna garşy görüşmek, pul ýuwuşlyklaryna garşy görüşmek barada halkara konvensiýadan düzgünleri haýsydyr bir döwletiň tebiği resurslarynyň satylmagyndan kimdir bir aýratyn bir adamyň peýda görmegini gadagan edýär. Şolar ýaly schemanyň ulanylyp, şolar ýaly pul ýuwuşlygyny amala aşyrylmagyny gadagan edýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy hem şonu gadagan edýär. Türkmenistanyň ýer-üstü tebiği baýlyklary halka degişli. Döwlete degişli diýilip aýdylýar. Oňa hiç bir adamyň, hiç bir şahsiýetiň oňa eýeçilik etmäge haky ýok diýilip aýdylýar. Şu zatlardan hem Deutsche Bank elbetde Ýewropa Günwataryň banky habarly. Günwataryň spesialistleri hem habarly. Deutsche Bank diýilen bankyň öz içinde, her bir bankyň öz içinde korrupsiýa we pul ýuwuşlygyna garşy görüşýän, şoňa gödäwçilik edýän ýürütip bölümler bolýar. Şolar hem şoňa gödäwçilik etmeli, şonu gadagan etmeli, şu zatlaryň öňüni almaly. Emma şol öňüni almaly, şu toparyň öýdem şu zatlary göz ýumyp gelen. Şol Niyazowyň ölümine çenli geçen 10 ýylyň dowamynda Deutsche Bank şoňa ýol berip geldi diye. Indi şol pullaryň möçüri hakynda Global Witness guramasy anyk bizde maglumat berip biljek. Ýa ýöne diýe takminan biz aýdyp biljek diýe şo taýda näçerak puluň bardygyny. Чтобы показать масштаб переведенных доходов, в докладе говорится, что в 2007 году доход Туркменистана от экспорта газа составил 5 миллиардов долларов, что составляет около половины всего объема ВВП страны за прошлый год. Инфернандомда.
Diňe diýe 2007-nji ýylyň özünde diýe Saparmurat Niýazowyň ölümünden soňky ýylda. Şonun ölümünden soňky diňe diýe gazyň satygyndan diýe Türkmenistanyň gazanan pulunyň möçberi $5 milyard diýe. Beýdimek näme diýmek? Ol näme teň beýlek tebig resurslardan gelýän pullara tek o hakda gurrun edilen. Diňe diýene gazyň özüni alamyzda diýe $5 milyard girdijiň gelenini biz bilýäs diýe. Şo pulum nirip gidipdir? Türkmenistanyň döwletiniň büdjetine gelipdirmi? Ýok. Şo pul Türkmenistanyň döwlet büdjetinden soňra Deutsche Bankdaky gizlin hasaba bar girýär. O hasabam şu Global Witness diýilen guruman tasdiklamagyna kepil geçmegine göre Türkmenistanyň döwletine degişli hasap däl. 2006-njy ýyldan ozal, şoň dekabrdan ozal Niýazow ölmeýän şoňa eýeçilik eden, şonu öz kontrolüne saklan Niýazow bolan bolsa, ondan ölenden soň ýagdaý üýtdärmi? Ýok, ölenden soňam ýagdaý üýtdänok diýip ona maýda otyrlar. $5 milyard diýmek, ýa-ni 1 ýylyň içinde gelen pulun özü diýe, tutuş Türkmenistanyň WBP-niň ýa-ni içerki önüminiň, tutuş Türkmenistanyň hemme önümçiliginiň diýe bahasynyň gylla ýary diýe. Şoňa diň pul. O aňyrda bäs ýok. Indi şugun kugune çenni onno. Her ýyl şolar ýaly takminan şonça pul gelip duran bolsa, ýa-ni hasaba, bank hasabyna şugun kugune çenni ona gelen pullaň hetde hasabyny gödegine getirmek mümkin. $10 milyard pul şo taýda ýatyr. Onam ýa-ni görkezim ýaly 2008-nji ýylyň oktýabrynda Berdimuhammedow tarapyndan döredilen durmuklaşdırıcı fond diýen fonda geçirilipdir. Onam Berdimuhammedow ýakyn adamdan biri Nizavi İsmail Gadiyet'e diýen Orsiýatyň Gadiyetine beren interwýusyny takdiklady. Ona men ýa görkezdim. Diýmek onno şo puly Türkmenistan Berdimuhammedowyň özü hem şoň klany hiç erik tapdyrmandyr şo puly. Ýöne näme şuň ony Gunwataryň banky Deutsche Bank näme şuň şo puly ýene-de nowatdaky gedek bir şahsiýetiň, ýani Berdimuhammedowyň ýeşilik etmegine ýol berýär. Näme şuň şonu açyklaşdyranyk, näme şuň şo bankyň öz içindäki korrupsiýa we pul ýuwuşlygyna garşy iş alyp barýan bölümi şu barada hasabat bermekden saklanýar. Näme şuň jurnalistlere maglumat berenok, näme şuň Türkmenistanyň halkyna maglumat berenok. Olmasa şu kaçenni şu barada talab edilip geldi. Ine janky pully mesele gelýär. Diýmek, şo pullar Berdimuhammedowyň ýeşiligindäki pullar Gunwatarda dur. On bir kanun ýollar bilen oňa ýeşilik edilýändiginem Gunwataryň ýanky banklary, bank işgärleri tutuş bank sistemasynyň üstünden gödegçilik edýän güýçlerim adamlarym ondan habarly. Ýöne şoňa ýol berýär. Biz näme üçin şundan habarly diýär? Ýa-ni Gunwataryň hemme bank sistemasynyň üstünden gödegçilik edýän güýçler, adamlar hem şo bankyň özüniň içindäki resmiler şu zatlardan habarly. Hem şu zatlara ýol berýär, biz arkaýyn edýär. Onu aýtmak üçin doly esas bar. Ine ýöne kaýdat bir ýöne mysal getireýin. Ine siz Türkmenistanyň goňşy Özbegistana kimdir birine pul uradýar. Şo pul siz uradýaňyzda gönnen Türkmenistanyň Özbegistana barýandyr diýip düşünýärdi. Türkmenistanyň Özbegistana gönnen pul geçirip bolanok. Sebäbi siz manat görünüşinde geçireňizde şol dollara konvertilenmeli, dollar görünüşinde de Türkmenistanyň bankynyň balansyndan aýrylyp Özbegistanyň bankynyň balansyna geçirilýär. Şol iýerýän adamga da baranna ýöne şo proses geçende. Gunwataryň bank sistemalaryny üstü bilen geçip barmaly. Näme üçin? Ödem şu prosesde şol arada zynjyra aradylar banklar diýip bir zat, aradylar maliýe institutlar diýip bir zat şo prosesde gatnaşýan, şonu amala aşyrýan. Şolaryň içinde de hökman Amerikan Birleşik Ştatlaryna ýerleşýän banklar bolmaly. Näme üçin? Sebäbi şol 1944-nji ýylda Bretton Woods alalaşygy diýilip baglaşylan alalaşyk goýunça şo ýoly goýuldy. Indi ol alalaşygyň düzgünine göre şol dünýä derejesinde amala aşyrylýan, halkara derejesinde amala aşyrylýan feudal gelişiklerine tölew pul hökmüne
terişte hökmünden de doğrular ya dedik. Indi dinge bir şun bilen çäklenýän ýa-ni gelinen alalaşyň düzgünleri. Ýok, bu bilen çäklenen ok. Bu bilen çäklenen ok. Ol dinge bir feodal dolanşygynda doğrularyň ulanylma bilen çäklenen ok da eýsem islenlik bir geçirilýän pulu gödөгçülük etmek meselesini hem şo taýda belli bir güýçlen belli bir adamdan kontrollugyna berýär. Ýani meňe ýan kaýdyşym ýaly, men aýdaýyn Türkmenistandan pul geçirsem, men geçirýän pulum ilki dolar görünüşinde konvertirlenmeli. Soňol günwataryň bank sistemalarynyň üstünden geçmeli. Şol tanda Amerikan Birleşik Ştatlarynyň territoriýasynda yerleşýän hökman haýsydyr bir bankyň içinden geçäýmeli. Ol bir banklaryň içinde eger gadyklanyp görseňiz, pul geçireňizde ýöne gadyklanyp görüň we bankyňyzdan haýşe diýip amal edýäňiz şol spravkany. Ýani men pul geçirjek şu ýurtdan bir ýurda plança dollar pul geçirjek bolýan. Şol haýsy banklaryň üstü bilen ara durar banklaryň haýsy ara durar banklaryň üstü bilen barýar diýip sora berseňiz, size hökman şonu spravka bererler. Şol spravkada görüp ködülgi. Şonu siz gödüňiz bilen görersiňiz. Şoň üçin de hökman Amerikan Birleşik Ştatlaryna yerleşýän aýdaly JP Morgan Chase diýýär, ýa Citigroup diýär, ýa Goldman Sachs diýär, ýa Morgan Stanley diýär, ýa The Bank of New York diýär, ýa American Express diýär. Hökman şular ýaly İsady iri banklaryň biri şo taýda durýar. Näme üçin? Sebäbi siziň dünýäň islenlik adamsyň. İslenlik ýerden başga ýere uğra diýän, ýa amala aşarýan ýa-ni tölew prosesine şolar hökman gödөгçülük edýär. Hökman şo hasaplaşyk prosesine gödөгçülük edýär. Şo Bretton Woods alalaşygynyň aňyrsyna adamlaryň islenlik dünýäň islenlik künjegünden bank sistemasynyň üstü bilen amala aşıryan hasaplaşyk prosesine gödөгçülük etmek planynam şol öz için alýar. Demek bu näme aňlady ýa? Men näme satyn aldym? Aýdaýyn men bank kartynyň üstü bilen bir satyn aldym. Men bilet aldym, bir ýerden başga ýere uçýan. Men bir ýerden bir zat satyn aldym. Men bir ýerde bir mihmanhanada boldum. Şoňa tölew şu bank sistemasynyň üstü bilen tölew amala aşyrdym. Şu zatlaryň hemme hakynda şo banklaryň üstünden gödөгçülük edýän güýçlerde şo barada jikmejik maglumat bar. Jikmejik maglumat da. Şoňa da şolam ýörüte planlaşdyrylanda. Inni men şu taýda ýöne bir masal getirip otyryn. Men ýöne bir masal, şu pandemiýaň öňýany men bir ýurtdan bir ýerine gitjek boldum. Şu taýda oturan yerimden internetiň üstü bilen bir mihmanhanany rezerwasiýa etdim. Men şoňa pul geçirmeli. Şoňa men şu taýdan şäherden pul ura diýen, ony 2 hepden dowamında da şo pul geçmedi. Iň soňunda men bankym näme diýär? Men bank şo pul geçiren şu taýdaky bankym näme diýär? Siziň puluňyz diýär. Siziň puluňyzy geçirmeli hakynda maglumat New York'ta yerleşen ýa-ni JP Morgan Chase ýa banka barypdyr, şondan aňyryp geçen ok diýär. Näme üçin geçirmeýänliklerini aýdyn oklar diýip maňa men bankym hatap etdirýär. Sebäbini düşündiren oklar diýär. Men şonu geçirip bilmedim. Onu näme üçin beýtdiler men bilemok. Şu wada şenden bilemok. Şu wada şenden bilemok. Ýöne men şo döwürde, şo gurrun edilýän döwürde men Facebook'ta Amerikan Birleşik Ştatlarynyň edenetçilikleri barada, şonda korrupsiýalary barada, şo uruş tiýahaty barada bir giden tankydy materiallar goýýardym aýaga aldylar. Bolýan belki men ne dören pikir, şoň üçin ine şol alyp barýan jurnalistik işim üçin, blogerlik işim üçin menden bir aralmak metody, maňa bir berilýän duýduruş bolmagy mümkin diýip pikir etdim. Şeýle pikir etmäge men esas bar. Menim şunu aýtmak bilen näme düşündirjek bolýan, şolar islese, men şolar ýaly men şolar ýaly durmuşyma piýasçylyk göredi bilýärler. Men hatda şu taýda bankasam doňdurup bilýärler. Men hatda fiýahat etmedi ýaly bilýärler. Indi men bir näme şunu aýdyp otyryn, şolar islese Türkmenistanyň içinden çykýan, ýa islenip bir başga bir döwletiň içinden çykýan uğurluk pullaň her bir köpügine şolar gödөгçülük edip şo barada maglumat bilýärler. Şo maglumatlardan şolarda bar. Ine ýöne koýmasal, ine 2016-njy ýylda bir Türkmenistanyň içinden bir kanun ýolları bilen çykyrylan 1,5 milyon dollardan gowrak pul barada ýa-ni 2020-nji ýylyň ahyrynda derňokçy jurnalistlaryň halkara konsorsiumy, ýani International Consortium of Investigative Journalists adly bir topar bar. Şo topara ýa-ni şu ýylyň başynda bilen illeşimi jurnalist Mäti ýa-ni Ruslan Mätiýew hem kabul edildi. Şo topar bir maglumat çap etdi. 2020-nji ýylyň ahyrynda ýöne
ol waka 2016-njy ýylda degişli. Şonu Türkmenistanyň feodal we daşary gatnaşyklar ministrliginiň bank hasabyndan 1.600.000 dollar ýaly pul Günwataryň banklarynyň üstü bilen Latviýa barýar. O pulun näme üçin geçirilenligi hakynda şo taýda hasabat berilýär. Şoň üçin onu şu ködi hasaplaşyk hökmünde banklar belli alýarlar. O arada da ýa-ni jurnalistlere de maglumat berýärler. Näme şo pul näme hil geçirilýär? Ne şoňa üns beriň. Edil men ýa kaýdyan ýa düzgünüm boýunça geçýär. Türkmenistanyň ine feodal we daşary ykdysady gatnaşyklar boýunça ministrligi hamala kandidatyr önümleri üçin, ýani Beýik Britaniýada hasaba alynan Intergold adly kampaniýadan hasaba hamala Türkmenistan kandidatyr önümlerini alypmyşan. Ýönetim şu ministrlik şonu subut edibilen ok. Banklara şo barada hasabat beribilen ok. Hakykatdanam şolar ýaly kandidatyr önüminiň alynanyny barada. Ýöne pul geçirilýär. Indi seredin. Şu pul Türkmenistanyň ýa-da kartada Türkmenistanyň uğradylýan werin o pul göni Latviýa baran ok. Edem şol şu Britaniýada hasaba alynan şu gurama Intergold diýilen firma bank hasaby näme üçindir Latviýada ýerleşýär. Britaniýanyň özünde däl Latviýada ýerleşýär. Oňa da düşündürüş ýok. Indi seredin. Şu pul şu Latviýa üçin ýerilýär. Latviýadaky bank hasaby üçin ol näme diýe? Şu pul seredin. Amerikan Birleşen Ştatlaryna baryp ondan çykyp gaýdýar. Moskwadaky bir banklaryň birine barýar. Soňam Latviýadaky bank hasabyna girýär. Şu firma. Näme üçin Birleşen Ştatlaryň üstünden geçip gaýtmaly? Ana şu biziň ýanky gurrun ne diýen Bretton Woods alalaşygymy diýilýän alalaşygyň talap edýän düzgüni. Şondan şu Amerikan Birleşen Ştatlaryna ýerleşýän güýçler dünýädäki ähli pul dolanşyklaryna gödegçilik edýän hasaplaşyklaryny ýerlap oturan güýçler hökmen habardar bolmaly. Şolaram şonu öz sistemalaryna bellige alyp şonu taklap goýýarlar. Diýmek şo pulun şo çykan Türkmenistanyň çykan islenlik bir 2 dollar, 2 sent pul çykyp gitse bir ýeri tölew hökmünde şol hökman ýanky diýilen banklaryň üstünden geçip gaýdýar, şo taýda ýygyny galdyryp gaýdýar, onam hasap alýarlar. Indi biz ýanky geçirilen hasaplaşyk bilen baglaşyk mesele aýtsaň ýene de dolanyp geler. Intergold diýilen ýanky firma näme? O Türkmenistanyň hökümeti bilen oň dahyly näme? O aradaky mesele geçip bizde ýeter ýöne şu sistemaň nähili işleýänini görkezjek bolýar. Diýmek Türkmenistanyň uğurluk pul gizli ýollar bilen çykaryldy diýilen ne? O bir üçin adat raýatlar üçin gizli bolsa da pul sistemasyna gödegçilik edip oturan adamlaryň edil eliniň aýatynda görünip duran adam. Şoňa gödegçilik oturan adamlar ýanky güýçler hem şonu gizliň taklaýar. Näme üçin gizliň taklaýar? Näme üçin käbir çynonyklara, käbir döwlet resmiýetlerine gedek gelenler olar hemmede paş edýärler. Özlerine bähfitli bolan ýagdaýynda. Emma näme üçindir gurbanly berdim kommet ýaly şoň tohumna degişli adamlar, ýa-ni şoň hökümetine degişli adamlar, şular ýaly gizliň ýollar bilen bolmadyk feodal ethatynda hiç dal şonu esaslandyr olan bilmedikdigine de garamazdan pul geçirýärler. Ýöne ondan hiç kim hata soranok. Onu hiç kim bögetdirenok. Näme üçin Allah Murat Rahim jurnalist Allah Murat Rahimov Şehiýeden bir goňşuluklarň birine turist hökmünde gitjek bolanyny näme üçin ol bir näçe yüz dollar tölew geçirjek bolanyny şol mehmanhana üçin o näme üçin geçenok o näme üçin New Yorkyň banky taklaýar. Soňra bir kepdeden soňra ýerine gaýdyp gelýär o pul ýöne näme üçindir milyonlarça dollar pul hiç ýyl hasabatsız sultnamasız Türkmenistanyň içinden Latviýa uğradylan. Ödem haýsydyr bu Britaniýada hasaba alynan firma hasabyna olam näme üçindir Latviýada ýerleşýär, gümürtük ýollar bilen geçirilen ne? Oňuňa hiç kim böget bolanok. Amerikan Birleşen Ştatlaryna girip çykýar. Oňuňa hiç kim böget bolanok. Ene o meselede dolanyp gelir. Näme üçin şular ýaly işler, şular ýaly oýunlar oýnar ýa? Indi biziň ýanky gurrun ne diýen, diýeriň şu jurnalistleriň halkara konsorsiumy diýilen topor soňky ýyllar diýe bir näçe ýylyň içinde diýe şular ýaly gizliň gümürtük ýollaryň üstü bilen hapa pul dolan amala aşyrylan diýe pul hasaplaşyny hapa ýollar bilen diýe pul amala aşyrylan puluň meçhuri biziň üstüne açan meçhurimiz diýe 2 trilyon dollar diýär. Ýani şu arada da 2020-nji ýylyň sentýabrynda ýörütor makala çap edildi. Şu taýdaky makalada da
Şo guramaň ady getirilýär. Ýani International Consortium of Investigative Journalists diýilýän ýani topar. Biziň diýe üstüne açan pulumyzyň bahasy ýa $2 trillion diýe. Olam nähil pul liwatlandyr ýa seredin banks allowed 2 trillion of dirty money to travel the planet. Beýdimek näme diýmek? Hapa pullary boýunça diýe geçirilen barlyklar ýa bağışlan, ýa banklar diýe Gunwataryň ýazadan Gunwataryň banklaryny gurrun edilýär. Gunwataryň banklary diýe $2 trillion möçberindäki hapa pulun diýe tutuş planeta boýunça aýlanmagyna ondan o geçirilmegine ýol berdiýärler diýe. Şonu allowed. Şonam tankid edýärler. $2 trillion şu diňe ýöne ýanky jurnalistler toparynyň üstüne açan ýanky hapa pullary. Onam näme üçin hapa pullary diýip atlandyr? Ýa şoňa hiç hasawat berip bilenoklar. Şo pullaryň, şo hasaplaşyklaryň amala aşyrylmagynyň aňyrsynda hiç ýyly esas ýok. Hiç ýyly esaslandyrylan pullar diýil. Diňe hapa ýol, diňe owurluk ýoly bilen amala aşyrylanyny görkezýän faktlar bolan üçin şonu hapa pully, dirty money diýip atlandyrlar. Bu ýöne diňizden bir damja. Inte gynansak da şo derňe uçuş jurnalistler halkara konsorsium diýilýän konsorsium özüne neden täk bu möçber hakynda doly derejede düşünje ýok gynansak da sebäbi hakykatynda aýtmaly bolsa ýönüni alyp göreliň. Amerika Birleşen Ştatlaryna hasawat geçip bolmaýan pulun möçberi şu gün hökümetiň hasawat berip bilmeýän ýitirilen pulunyň möçberi $21 trillion hasaplanýar. Ödem bulam haýsy hasabata görä 2018-nji ýylda ýazylan hasabata görä. Ondan ýarym 4 ýyl geçdi. Şonnaky hasabata görä olam haýsy döwürde näçe ýylyň dowamynda şonça pul ýitirilipdir. 1998-nji ýyldan 2015-nji ýyla çenди. Ýagny 17 ýylyň dowamynda Amerika Birleşen Ştatlarynyň hökümetiniň eden çykdaçylaryndan $21 trillion hökümet idaralar hasabat berip bilenoklar. Näde çykarylypdyr? Nämeň esasynda nirik barypdyr? Näme bilen ol esaslandyrylýar? Hiç ýyl hasabat ýok. Ýitirilen pullar. Indi gödäwine getirip görüň $21 trillion diýmek ol hatda Birleşen Ştatlaryň özü üçin ören uly pul. Esasy ýitirilen döwürem şo pulun ýok edilen döwürem 2007-nji, 2008-nji, 2009-njy, 2010-njy ýyllar töwereg hasaplanýar. Näme üçin şol maliýe krizisi esas dünýäde bolup geçen maliýe krizisiniň iň bir güýçli maliýe krizisleriniň biri şo 2008-nji ýylda boldy. Şo döwürde edil şo krizisiň ýöňýany ýitirilen hem krizisiň edil şo döwüründe ýitirilen pullar esasy möçberi şondan bolanda Amerika Birleşen Ştatlaryna ýitirmedilen pullar. Indi şo döwürde şonu deňeşdirmek üçin alsak $21 trillion diýmek Amerika üçin nähil möçberdäki nähili bir çynnakay möçber. Şo döwürde Amerikan döwletiniň tutuş federal çykdaçy ortaça alsak $3 trillion ýylla. Federal çykdaçy diýmek näme? Amerikan büdjetiniň çykdaçy bölegi. Ol tutuş döwletiň ähli harajatlary üçin göýgerilýän pul diýmek. Ýagny oň içine Amerika Birleşen Ştatlarynyň gorunmak üçin sarp edilýän, ýagny gorunmak harajatlar üçin sarp edilýän pullar, medisinasy üçin, sosial kömek üçin, Amerikan federal büdjet edaralaryny işleýän hemme büdjet edarasynyň işgärlerini tölenýän aýlyklar, hem ähli beýlek çykdaçylar şoň içine girýär. Şo çykdaçylaryň hemmesini alanda şo döwürdäki ortaça çykdaçyny alanda ýyllyk çykdaçy $3 trillion. Indi gödäwine getirin ýitirilen pullar, hasabat berilmeýän pullarym $21 trillion bolsa, onu döwletiň, ýani Amerika Birleşen Ştatlarynyň 7 ýyllyk çykdaçy diýmek bolýar şo. 7 ýyllyk çykdaçyna deň pul ýok edilipdir. Owurlanypdyr, ýitirilipdir. Şoňa da hasabat berip bilenoklar. Şol ýetli barada şolar ýaly pul owurlugy barada ýanky hasabatda gurrun edilýärmi şol derňe uçuş jurnalistden halkara konsorsiumy şu meselege garaýarmy? Ýok, men şoň üçin aýdýan. Olaň görkezýän $2 trillion diýäni deňizden bir damja öden biz häzir diňe Birleşen Ştatlaryň gurrun edýär. Şo taýda owurlanan pullaryň gurrun edýär. Bizin täk o Ýewropa döwletlerinde şolar ýaly ýitirilen pullaryň gurrun edemdi. Olaň gurrun etsek onda 10 trillion, 100 trillion dollarlar şol ýanky gizlin offshorlar diýilýänden üstü bilen geçirilen ýuwlan owurlanan pullar. Olaň möçberi şonça bolup çykýar.
Inni bana arasında nähil güýçlerdi? Bunu kim amal aşyrýar? Nähil adamlar amal aşyrýar? Ondan ýanky düşünmeýäli. Eger her bir sarp edilýän köpük ýa-da Allah Murat Rahimowyň aýdylar bir ýanky mehmanhanany rezerwasiýa etmek üçin urudan puluny gödäwçilik edip, şonu saklap, şonu ýylyna gaýtaryp bilýän bolsalar. Her bir köpük, her bir adamyň geçirýän puly şo taýda banklaryň üstü bilen ýydylandyryp, şo taýda şol hatawa alınıp geçýän bolsa beýlek ýurtlara. Onu ýanky ýitirmedildi diýilýän 21 trillion ýaly pullar hatawasyz geçýändir öýdýäňizmi? Şo pullar alyp ýöne ýok edip bolýandyr öýdýäňmi? Gizläp bol durum zat däl şey diýip kiýsen azalyp ýa-da halta alyp gömäýär ýaly. Ýok, şolar ýanky diýilýän bank sistemalarynyň üstü bilen geçip gidýän pullar. Oňa da ýörüýçi gödäwçilik edip oturan adamlar, büýüşler, strukturalar bar. Şolaryň hatawyny dur. Onda näme şunuňa ýol berýärler? Näme maksat bilen edilýär? Sebebi buna dahilli adamlar gaty güýçli adamlar birinciden. İkinciden hem şol adamlar şo pul ýuwuşlygyny amala aşyrýan adamlar, siýasat üçin bähkitli adamlar. Üçüncü tarapy şol pul ýuwuşlygyndan peýda görýän ullukan güýçler, döwletler bar. Şu döwlet derejesinde, käbir döwletler üçin ýa-da günwatar döwletler üçin şolar ýaly gizli ýollar bilen amala aşyrylýan uğurlukluğun behvidi gatı ulu olur üçin. Indi biz aýtdyk, buna atlan aňyrsyna şolar ýa pul ýuwuşlyk aňyrsyna günwataryň resmiýleri bar diýip aýdýarsa, ol diňe men sözüm däl, ol hakykatdan ol hasabatda bar, ýönem şo hasabata minna ýene de şo deriňe jurnalistleriň halkara konsorsium diýilýän konsorsiumyň öz resmi saýtynda bar. Şol sahypalaryň şoňa bagyşlanan sahypasy şu gurama offshore'lar aradaky syzyp çykan maglumatlaryň bazasy diýilýär. Ýagny offshore leaks database. Indi offshore'lar aradaky syzyp çykan maglumatlar diýmek bilen näme gözüňe tutulýar? Offshore sözi umumyň näme aňladýar? Tilin köpüňiz o sözden habarlysaňyz, offshore diýip ulanylýar. Ýöne şoň düýp manasyna alnanna ol inglis sözi offshore diýen kenardan uzak diýmek. Shore ol kenar, yani guur yer. Offshore diýmek, şo guur yerden, şo kenardan, yani uzak bir deňiziň içinde diýmek. Indi bu näme üçin bu termin nerden gelipdir? Bu termin şo 17-nji 18-nji asyrlarda, yani günwataryň kolonial döwletleri, uzak döwletleri basyp alanlaryna, şo işler kolonial işler, şo taýda biznesler ýola goýýarlar. Yani bu zähmetini ulanyp şo taýda öňüme öndürýärler, şo taýda öňümiň belli bir bölümini şo taýda ýerleşdirýärler, başga ýurtlara eksport edýärler, ýerde jalýarlar. Soňra pullaryny döwletiň, ýagny özleriniň gaýdan döwletleriniň içine erten oklarda, şo daşa ýurtlarda şolar bilen hyzmatdaşlyga giren bankirler göreden bank kasaplaryna ýatyryp başlaýarlar. Gizlemek üçin näme şunu döwletlerine getiren oklar, o döwletlerde de salgytyň meşguri gaty ýokary bolupdyr. Salgyt bolan şoň üçin bular näme diýär? Salgyt tölemejek bolup şol özleriň baran adalaryna daşaky öz döwletlerinden uzakdaky döwlet, ýa-ni ýurtlaryň territoriýasyna döwredilen banklara ýatyrýarlar da gizläp saklaýarlar. Ýöne buň üçin olar näme diýär? Şol bankirler bilen dilde uşuga ýerýär. Indi bugünkü gün şol sistemalar nähili işlenýär? Näme üçin onu kim ulanýar we näme maksat bilen ulanýar? Offshore diýmek ýa-ni şol hasawat berilmeýän puldan saklanýan ýeri. Indi onu näme üçin ýöredýärler we nirde olan esasy pul saklanýan offshore'lar nirde ýerleşýär? Olar esasy gynansak da şo günwatar döwletleriniň gödäwçiligine şolara degişli territoriýalarda ýerleşýärler. Görüşüňiz ýani günwatar döwletleriniň ýaşolar birleri şol Ýewropa bileşigine girip otýar, ýaşolar günwatar döwletleriniň koloniýasynda henüýem şolan kontrolünde duran adalar, şo taýlarda döredilen bank sistemasy aýratyn bir şertler, aýratyn mümkinçilik berýär. Olaň mümkinçiligiň tapawdy näme? Näme üçin o taýyk ertýärler, owurlar öz pullaryny. Adam öz hakikatyny gizläp bir anonim bank hasabyny açyp bilýär. Ondan pulun nirden gelýär? Pul çeşmesinde şo taýda açylan bank hasabyna pul gelýär. Şoň çeşmesi näme? Nähili ýol bilen gazanlypdyr? O arada hiç il hasabat beren yok. Bäýerde açsaň her bir köpüň arada hasabat bermeli. Oňa gödäwçilik etip otýarlar. Aňyrda şo arada hasabat soralyny, offshore diýilýän ýerde. Ondan o taýda tölenýän salgyt, o taýda esasy döwletlerde tölenýän salgytlar bilen deňeşdirende yer bilen ýok ýaly tapawdy bar. Şoň üçin
offshore'lara nähil maksat bilen pul geçirýärler. Şo taýda saklayan adamlar esasy nähil maksat bilen saklaýarlar şo pullary. On esasy sebäbi iki tane sebäbi bar. Biri şol uly girdejik gadanýan adamlar aýdaly dogurçul ýol bilen gadanan bolsalar, şonu salgyt tölemejek bolup, öz bizneslerini amal aşyrýan, ýa-ni bizneslerini registrasiýa edilen ýurdunno, ya biznese işlerini alyp barýan ýurtlaryny şo talap edilen ullukan salgydy tölemejek bolup, şol ýanky offshore zonalar diýen zonalardaky bank hesaplarını gizleýärler. Aýdaly, ine mysal üçin, Çehiýede sen biznes ýörediýän bolsaň, sen öz girdejiň 20%-ni Çehiýanyň döwletine geçirmeli. Ýöne intak Çehiýanyň bu salgydyny deňeşdirden käbir döwletden salgydy bilen olar gatawr köp ýokary salgyt däl. Mysal üçin Şweýçede ýa Daniýada, Belgiýede salgytlaryň meşhuri 40% töwerýär. Fransiýada ondan hem kär. Indi özüňiz gözegine getirin. Şo taýda telekeçilik bilen meşgullanýan adamlar şonça prosent salgyt tölemekden syp biljek mümkinçilikleri bar bolsa elbetde şo mümkinçiliklerini peýda alanjak bolýarlar. Şoň üçin hem hatda günwatar ýurtlaryny şu Ýewropa ýurtlaryny telekeçilik bilen meşgullanyp beren adamdan köpüsi şu öz pullaryny şu ýa-ni offshore zonalaryna gizleýärler. Şoň üçin şo taýda hasabatçylar berde bizneslerini telekeçiliklerini berde diýerler, ýöne şondan gelýän girdeji aýdalyny men şu taýda bir öňüme öndir ýani. Çehiýede öz öňümem şu taýyň raýatyna hatýan. Indi seredim men şu taýyň resursyny ulanýan. Şu taýyň raýatlaryny şu öňümde satýan. Ýöne şo gelýän girdejiden şu döwlete bir köpük barma diýal edip men aýdaly offshore'da men hasap açdym-da şo töleniş hasaplaşyp geçirilenine men harydymy, men müşterim alanyna şo pul günden güni Çehiýeden çykyp dollar görünüşini şu offshore'a barýar edip bilýär. Şoň bilen hem köp adamlar meşgullanyp ýör. Şoň bilen hatda resmiýetler hem meşgullanyp ýör. Indi bu kanunymy? Ýok, bu kanun näme? Her bir döwletiň öz kanunyna görä, sen şo döwletde sen biznes alyp barýanmy, telekeçilik edýänmi? Şo döwletde sen öz harydyňy satýanmy? Şo döwletde de sen girdeji alýanmy, gadanýanmy diýmek, sen şo döwletde salyk tölemeli. Dünýäň agla we döwletleriniň kanuny salgyt barada kanunçylyk şonu talap edýär. Şu döwlete töledýär. Indi onu şo döwletleriň hökümetleri, maliýe edaralary onu habarsyzmy ka şol agla we ýagdaýda offshore'larda şolar ýaly hasap açyp telekeçiler öz ýanky gadanýan girdejilerini şo taýlarda gizläp berýär. Şondan habarsyzmy ka? Elbetde habarly. Köp bawatda şolar habarly, şonu bileýin, niýeler şonu bilip bilýärler. Köp bawatda hemme bawatda diýmän, ýöne köp bawatda şonu bilip bilýärler. Ýöne ondan hem şunu azar beren oklar, hem şunu bu mesele barada uly gowukduran oklar sebäbi şondan peýda görýän döwletler bulardan hem has täsirli döwletler. Diýmek şol uğurluk pullan alınýan aňyrdaky berilýän tölenýän uçypsyja salgydyň özi ýygnanyp trilyonlarça dollara öwrülip şoňa kontrolly edip oturan güýçleri baýatýarlar, şoňa kontrolly edip oturan döwletleri baýatýarlar. Ýa-ni gaýdyşmaýan olaňam aglabaty günwatar döwletler, täsirli döwletler, Amerika Birleşik Ştatlar, Gollandiýa, Britaniýa ýaly döwletler. Şoň üçin olar bilen konfliktde ýeresi gelen bu taýyň hökümet işgärleri. Olar bir tarap ikinci tarapy eger konfliktde girse bulan özleriniň poklary bar. Bulan agla bu hökümet resmiýetleriniň gilläp ýygyşyryp goýan şo taýlarda pullaryň üstü açyljak. Oňa üstüni kim açjak? Şo döwletler açjak. Şoň üçin hem şol ýanky pul dolanyşygyna, şo hasaplaşyklara gödegçilik edip turan güýçlüň täsiri siýasatçylaryň hem üstünden rüssem gelýär. Ýankaýdyşymy diýäl näme üçin öz döwründe Amerika Birleşik Ştatlarynyň Merkezi Banky hukuky eýeçiligi geçirildi 1913-nji ýylda. Sebäbi şo başda men getiren sitatama görä kim şo pulu eýeçilik etse, kim hem şoňa gödegçilik edýän bolsa, şolar ondan diýä kanun kim çykarsa çykary bersin. Biz şolaryň üstünden magalyk edip bilýärdik. Sebäbi dünýäni pullanýar ýa gynansak da adamlaryň iň ejid ýeri şol pul. Pulu gedek gelenine Türkmeniň bir nakly bardyr. Pul görse kadyradar diýip. Şo ýöne ýere aýdylandat däl. Şo prinsip hem ýanky güýçler ulanýarlar. Şoň üçin hem her etdiler, hedip etdiler. Amerika Birleşik Ştatlary ýaly iň bir lokal ägirli güýçlü döwletiň hem Merkezi Bankyny 1913-nji ýylda
bankirler klanları, dinastiyaları öz hususi eýetçiliklerine geçirdiler. Ýöne şoň adyny seretseň Federal Rezerw sistemi diýilýär. Federal bir hamala bir hökümeti degişli bir zat ýaly görkezýärler adyny. Hakykatynda şoň seretip görseňiz, Federal Rezerw sistemi barada akt kanun bir kanun bar. Şonda şo taýda ýalylygy şo federal sistematyna gödөгçilik edýän, eýetçilik edýän 12 tane bank sistematy bar. Şonu barada edýän federal sistematyny ýöne şo bank sistematynyň içine konsorsiumyň içine de şol Amerika Birleşik Ştatlarynyň territoriýasynda ýerleşýän agla we banklar şolaryň eýetçiligine, şolaryň düzümine girýär. O banklaryň köpüsi federal ýa-da döwlet banklary diýip atlandyryp biliner. Ýöne dogrusyny dogry aýtmaly şugun kun şo günwatar döwletleriniň agla we şol döwlet banky diýilse-de şolaryň maýadarlary, şolaryň puluny, şolary pul ýatyrýanlar, şolaryň puluny awara edýänler hususy adamlar, şolara eýetçilik edýär. Şolaryň toplumy ahyr soňy şol federal rezerw sistematyny dolandyryr. Indi onu dolandyrýan geňeşiň adamlar kimler? O geňeşiň adamlar şu federal sistematyna ýol başçylyk edýän geňeşiň bary ýogy 7 tane agdaty bar. Ona prezident belliýär. Amerika Birleşik Ştatlarynyň prezidenti belliýär. Prezident belliýär diýilýär. Ýani hakykatynda prezidente belli edýärler. Näme üçin biz belli edýärler diýär. Sebäbi şol 7 adamy kimin hödürleýänligi hakynda maglumat hiç kime ýaşkar edilenok. Hiç kime ýaşkar edilenok. Onu kongres hem hödürleýänok, onu senat hem hödürleýänok ol adamlar. Ol adamlar şo 7 tane ýanky şol federal sistematyna ýol başçylyk edýän geňeşiň şol agdalaryny haytadır bir güýçler hödürleýär. Birleşik Ştatlaryň prezidentini. Birleşik Ştatlaryň prezidentini şo 7 tane adamy ýokman tasdikleýär. Toňam onu formal ýagdaýda senatdan geçiren bolýar. Ýöne o kandidatlar senat tarapyndan gelen onu daşarky güýçler hödürleýär. Ýöne şu maglumat sır görünüşinde saklanyp gelýär. Şo 7 adamy kim getirýär? Haýsy klandan gelipdir? Kim getiripdir? Kim onu prezident hödürleýän? Hem şonun prezident ýokman tasdiklemek. Öden prezident şonu näçe möhlet bilen şo ýanky 7 adamy näçe möhlet bilen şol ýanky wezipe belliýär. 14 ýyl möhlet bilen. Şo 7 adamyň şol geňeşde oturmaly möhleti 14 ýyl möhlet. A prezidentliň öz oturýan möhleti näçe? 4 ýyl. 4 ýyl. Nişme ödüne hemen görkezýär. Şol adamlar döwlet işgärlerler, hökümet işgärlerler, daşyndan gelen adamlar, özlerem şo ýanky belleşimi diýäli bir pullara eýetçilik edýän klandan wekilleri. Pullara, dünýä puluna eýetçilik edýän klandan wekilleri. Olar hakynda şoňa bellenýän adamlar hakynda da käňir maglumatam aýan edilen. Indi şol adamlar indi ýanky bir aýtdy klanlar bar. Şolaram şu zatlara gödөгçilik edýär. Olaň eline de, olaň tabiinligine de şu gizlin güýçler diýilýän güýçlerim şolaň tabiinligine ýerleşýär. Şoň üçin bir zada düşünýän adamlar. Bizne Amerika şeýitýär, Amerika beýtýär diýemizde biz Amerikan öz hökümet çynoluklarını gödөгne tutamdyk. Biz Amerikan özüne de eýetçilik edip oturan ýanky ýaly kölge güýçlerini gödөгne tutýar. O güýçlerden diňe daşarky döwletler ejir çekenok. Bir ýaly on ýaly adamlar ejir çekenok. Şo güýçlerden hatta Amerikan raýatlary, hatta Amerikan döwletiniň, hökümetiniň çynolukları ejir çekip otýar. Sebäbi ýurdu dolandyryp oturan şolar ýanky ýaly pul ýuwuşlyklaryny trilyonlap dollarlap döwletiň pulu uğurlananda şoňa ýol berip oturanam şolar. Şoňa gödөгçilik edip, kontrollik edip, şonu manipulasiýa edip oturanam şolar. Olar näme üçin onda ýanky Amerikan resmiler bir aýtdy, pul uğurlaýar, hökümetden ýitirme edilýär. Näme şu şolatları görüp oturýarny şol adamlar? Şo ýanky hususy bankirler diýdik. Hususy ýanky dinastiýalaryň adamlar diýdik. Şolar görüp oturýarlar. Ýöne näme şu onda şu uğurluklara ýol berýärler. Trilyonlarça dollar hökümetiň döwlet puluny uğurlanyp gizlin ýollar bilen çykarylyp gidilmegine ýol berip oturýarlar. Sebäbi şu uğurluklar näçe köp amala aşyrylsa, şu uğurluklaryň näçe aňarsynda näçe siýasatçylar, hökümetiň işgärleri dursa, şonça da olara peýda näme üçin? Sebäbi sen uğurluk hakynda maglumat sen elinde dur. Sen şonuň islendiginiň üstüne açyp sen şolary türmäge bastyryp bilýär. Sen şolary ömürlük türme tutsagyň hökümet etdirip bilýär. Şo maglumat sen elinde. Diýmek şol maglumat sen elinde ka sen ýanky siýasatçylary it oýnan ýaly tant etdirip bilýär. Maýmun oýnan ýaly oýnatdyryp bilýär, şolary bökdirip bilýär, tant oýnatdyryp bilýär.
Diýmek şo döwletiň özüni sen dolandyryp bilýän, ýa-ni ugur siýasatçylaryň üstü bilen. Şeýle tebe şolaň jyla usen gelindi. Şolaň jyla usen gelindi. Indi şol ýanky men gurrun ne diýen guramamma, derňowçy jurnalistleň halkara konsorsiumy diýip. Şolar şol ýanky ýaly pul ýuguşlygy bilen meşguldan, ýani resmiýetiniň bir giden bir toporunyň üstüne açdy soňky ýyllar. Olaryň bary däl, ýöne ýanky aýdyşym ýaly deňden bir damja, indi şolardan käbirleriň üstüne açdy. Ýöne şolaryň şol adamlar barada siz günmataryň habar terişdilerine telewizion ýetinde maglumata meşdýän däldi. Aslında şolaň sanawy ýanky şu derňowçy jurnalistleň halkara konsorsiumynyň saýtynda dur. Şolaň suratlary bilenem dur. Onda näme siz ol adamlar hakynda, ol ugurlar hakynda, şo ýanky garanky ýollary bilen, gizli ýollary bilen pul ýuguşlygyny amala aşyrýan. Şol resmiler hakynda hiç zat eşitden ýok. Bulam şol ýanky aýdylýan hapa oýunyň bir bölümi. Gerek yerine eger şol adamlar häzir şu ýanky dünýäni dolandyryp oturan güýçlere garşy gitdi. Şolaň oýunyny belli bir talap edýän oýunyny oýnamasa. Onda olar alýan da sen faýlyňy açýada, seni paş edip seni ýanky aýdyşym ýaly häkimetden giderýär edip bilýär, sen gaýdyp hökümet işine saýlanmaly ýaly edip bilýär. Sen türme basalar ýaly edip bilýär. Diýmek ondan şolar haýsydyr bir resmiýetiniň şular ýaly ugurlugyny üstü açylanamaz. Şo maglumatam eşar etmen, hatta habar feriştelerine de berdirmen hakdayan bolsa, diýmek şu habar ferişteleriniň aňarsynda da ýanky ýalkylanlar bar. Pulu dolandyrýan güýçler diňe bir döwlet siýasatyny dolandyrýar. Döwlet siýasatynyň içindäki habar feriştelerini dolandyryp otýar. Habar ferişteleri diýmek näme diýmek? 4-nji häkimiýet, ştiýortay wlast diýilen bir söz bardyr. 4-nji häkimiýet diýip näme şunu adlandyrýarlar? Habar ferişteleriniň üstü bilen sen giden milyonlarça adamyň aňyna täsir etken şolaryň dolandyryp bilýär. Sen diňe bir hökümetiň içindäki adamlar däl, hökümetden daşarda hökümet işgärlerine saýlayan giden bir halk bar. Sen habar ferişteleriniň üstü bilen şolaryň aňyna täsir edip sen olary dolandyryp manipulyasiýa edip bilýär. Gerek yerine sen şolary mobilizläp milyonlarça adam bir zat ýazgardy bilýär. Gerek yerine şolady bilmediýän edi bilýär. Gerek yerine şo milyonlarça adam burada ynanma diýýärler da ynanyr ýaly edi bilýär. Onam näme diýär? Şo habar ferişteleri diýär. Ýoklady bar edýär. Ýalanlady dogry edýär. Dogurlady ýalan edýär. Şoň üçin aýdýar, ýanky şol pul dolanşygyna gödäwçilik götürýär. Şoňa eýetçilik götüren adamlar aýdýar. Maňa diňe şo pulu eýetçilik etmäge, pulu kontrol etmäge ýol berdiýär. Galandatlar meň işim ýok diýär. Näil kanun kabul edýärler, kim ýurdu dolandyrýar, kim habar feriştelerini dolandyrýar, şo zatlaryň üstünden men biziň özümiz kontrol eder, şolaryň özlerini dolandyrýar diýär. Gaty dogry aýdýarlar. Şu meselede şolar dogrusyny aýdýarlar. Şeýdi ben dolandyryp otýarlar. Indi ýanky ugurlaň bir aýtdyk şo derňowçy jurnalistlaryň halkara konsorsiumy diýilen topar, şo bir giden resmiýetiniň şolar ýa pul ýuguşlygyna amala aşyran o dünýä resmiýetleri däl, ýanky Günnowar ýurtlarynyň ýa Arap ýurtlarynyň olara beýlede dursun, Günnwata ýurtlarynyň hem ýanky ýaly pul ýuguşlyk bilen meşgullan, ýani resmiýetleriniň üstüne açyp şolaryň sanawyny öz saýtlaryna ýerleşdirdiler. Olam ýanky aýdyşym ýaly diňe bir topary, indi şolardan käbirlerine seredin. Nähili adamlar bar şolaryň içinde. Seredin. Indi şu sanaw. Şu sanawda indi şolar ýaly bir giden indi şu adamlar diňe resmiýetlen gurrun edýär adamlar. Şu derňowçy jurnalistleň halkara konsorsiumy diýilen guramaň umumy üstüne açan ýa-ni şu offshore kompaniýalarynyň sany 810.000 hataplanýar. 810.000. Ýöne şolaryň içinde döwlet işgärleri bolup işlän ýa-da işläp beren adamlaryň sany ine şular ýaly 10'larça aýratyn sanaw düzülýär. Göredin? Indi bulan içinde kimler var? Bulan içinde Günnowar ýurtlarynyň wekilleri, Aziýa ýurtlarynyň, Afrika ýurtlarynyň wekilleri, Arap ýurtlarynyň, Günnwata ýurtlarynyň. Ine şolardan käbirleriniň aýdalyna Günnwata ýurtlaryna degişli käbir resmiýetleň artlaryna teredip geçiriň. Ine şuýda şu saýtdan alynan maglumatda näme diýilýär? Şu diňe şu guramaň özüniň üstüne açan ýanky offshore kompaniýa ýa offshore fondlar bolan, offshore pul ýuguşlygyny amala aşyrýan kompaniýalaryň sany 810.000 töwerek.
Indi şolaryň içinde biz aýtdyk, käbir resmiler bar idi Gunwatar'yň. Indi şolar kimler? Bular käbirler ýöne adamlar. Bular hemme tanaw ýok onu, hemme tanawyň üstüne açmak mümkin emde. Britaniýanyň ozalky premier ministri Tony Blair. Britaniýanyň ozalky premier ministrlerinden biri David Cameron'ın kakasy Ian Cameron. Ya Amerikan Britaniýanyň ozalky feudal ministri James Mayer Sasson. Britaniýanyň ömürlük parlament agdasy, ine görüşüňe diýär, şolu var. Ya Birleşen Milletler Guramasynyň ozalky baş sekretary Kofi Annan'yň ogly Koya Annan. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining oglunyň şol ýanky gal pul ýuguşlygy bilen baglanşykly maglumatdan üstünçiler. Şeyh, yani men ýaşap oturan häzirki ýurdumyň ozalky premier ministri Andrei Babiš şo var. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ozalky döwlet sekretary Rex Tillerson. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň feudal sekretary, feudal ministri bolýar. Ol var. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ozalky başga bir feudal ministri. Ýene oňlam ýene biri var. Ya Britaniýanyň parlament agdasy. Gresiýanyň premier ministriniň maslahatçysy. Awstriýanyň ozalky kansleri, Awstriýanyň döwlet kansleri diýmek, döwlet lideri diýmek. Japoniýanyň premier ministri. Fransiýanyň ozalky maliýe ministri. Kanadaň ozalky premier ministrleriniň üçüsi, ünseriň adamlar. Kanadaň ozalky premier ministrleriniň üçüsiniň offshore hasaplary, şolaryň pul ýuguşlyklaryny üstünçiler. Ya da Fransiýanyň ozalky döwlet ministri. Japoniýanyň ozalky premier ministri. İslandiýanyň premier ministri, Argentiniýanyň prezidenti, Warşawaň ozalky meri hem Ýewroparlamentiň ozalky agdasy, Awstraliýanyň premier ministri. Görüşüňiz ýaly sanasaň sowagy köp diýilen ýaly Ukrainaň ozalky prezidenti Pyotr Poroshenko, Ukrainaň häzirki prezidenti Vladimir Zelenski, Ukrainaň ozalky premier ministri Pavlo Lazarenko, Ukrainaň vice-premieri Valery Vashniewski. Görüşüňiz ýaly ören köp resmiýetden Gunwatar ýurtlarynyň Ukrainaň post-sowet döwletleriniň resmiýetleri bar. Ine şolaryň ýankyal pul ýuguşlyklarynyň üstü açylan, şolaryň offshore hasaplarynyň bardygy suwut edilen. Inni ýöne şular barada ýanky düşünmýäli. Bir ýygy derli çykyşlar eşitýän, şulary bir paş edici maglumatlar eşitýän. Eşitýän näde? Ödem ýanky düşünmýäli, $2 pul geçirilse, şol Gunwatar döwletleriniň bank sistemlerine hasap alınýar. Şoň uğurluk pullugy ya uğurluk pul dälligi hemme şolaryň eliniň aýatyna ýaly şular görüp oturan güýçler bar. Şo bank pullaryna eýetçilik edýän, şolara şo sistema gödäwçilik edýän güýçler şulardan hemmesinden habarda. Ýöne näme üçindir şu öne Gunwatar resmiýetleriniň döwlet bir giden ya Gunwatar döwletleriniň prezidentlerine şoltanda berdim Muhammedow hezada da gedek gelende näme üçin şular ýaly paş edici zatlar bu gepleşikler ýok. Şolaryň jenaýetleriniň üst açylyp şolar bir jenaýet jogapkartyna şekil berilen o. Ya ýanky sanawda berdim Muhammedow barmy? Ýok. Berdim Muhammedowyň ýa bir gurrunetlik Türkmenistanyň içinden çykarylan offshore pullar bar. Ministrligiň üstü bilen. Şo berdim Muhammedowdan biýden çykýandyr diýen, elbetde biýden çykan ok. Indi şolar ýaly şufa döreden bolsa, o näme üçin onda şo tanaw goşulan Türkmenistanyň ýanky feudal we daşary gatnaşyklar baradaky daşarykda gatnaşyklar barada ministri näme üçin otaýdy ýok? Eger şo ministrliklerini ýanky ýaly şufa pul çykan bolsa. Diýmek görüşüm ýaly şulardan aňyrsynda durýan güýçler üçin bähfitli. Şolaryň jylawyny şey taklamak. Diýmek şolaryň jylawy, şu ýanky resmiýetler, şu diktatorlaryň jylawy, şu Gunwataryň puluna eýelik edip oturan güýçlerin elinde. Indi nähili ýagdaýda bular paş edilen, nähili ýagdaýda bular ýa paş etmek metodyny ulanýar. Aýdaly şu Gunwatar güýçleri diýilen güýçler käbir döwlet liderlerinden belli bir siýasaty talap edýär. Aýdýar sen döwletiňdäki belli bir emläge biziňe ýetişiligimde ber. Alaryny ortaýa alyp görelim. Ortaýadyň garaşlyk ýyllary diýilen Sowet Soýuzy daraganyň soňky döwründe ýetat ugurlar, şo döwürde ýurdu 90-njy ýyllarda ýurdu talan ýetat ugurlar bar.
hiç il tender geçirmen, zat etmen döwletiň hemme kärhanalaryny, zawod fabriklaryny öz hasabyna geçirip, döwletiň hatda tebigi resurslarynyň eýetçiligini özüne geçiren milliarderler öz döwründe gaçyp niri gittiler, özlerini niri gatdylar, Anglo-Sakson döwletlerini atdylar. Esatan Britaniýa atdylar, Amerikan Birleşen Ştatlaryny. Olaň owurlyk pullaryny ýerde saklanýar. Ýerde saklanyp gelende soň 30 ýylyň dowamynda 90-njy ýyllardan başlap 90-njy ýylyň soňragyny diýilip da gaçdy diýilip. Bolýa soňky 20 ýyldan gowrak döwrüň dowamynda olaň pullaryny ýerde ýerleşdi. Esasy böyle Britaniýada. Käbir owurlyk pullary Amerikan Birleşen Ştatlarynyň territoriýasynda. Olara näme üçin ýol berdiler? Eger olar hakykatdan şey gaçyp giden olar pul owurlap, käbirler gaçyp gitdi, käbirler gaçyp gitmedi. Şu owurlyk käbirleri ýene de şu ortaýetde oturdular. Ýöne şolar pullaryny ortaýetde saklaýarlar, şu dollarlaryny. Ýok, şolar bir köpügine ortaýetde saklanan o käbir, indi bir belli bir meşerde ony ortaýedyň rublyny görüp saklananlar bardyr. Ýöne aglaba bölegini öz pullaryny Gunwataryň ýanky offshore banklarynda sakladylar. Käbirler hatda offshore diýil, Londonyň öz içindäki belli banklarda sakladylar. Birleşen Ştatlaryň öz içindäki banklarda sakladylar. Indi şol resmiýlen şo dogurçul ýol bilen gazanmaýanlyklar belli şopullar. Indi şolar paş edildimi? Şolardan käbirleri paş edildi. Ýa şolara çäre görüldimi şo döwürde? Ýok. Ina aýdaly Aleksey Navalny diýip bir opposisioner lider bar. Şo Navalnyň hem korrupsiýa garşy görüş fondy diýip şuň kunaşyny ýaňyakynyşyny işläp gelen bir fondy boldy, bir guramasy boldy. O fondyny ýapdylar. Gunwatar tarapyndan maliýeleşdirilýär diýip aýyplama bildirip ýapdylar. Şonda şol Navalnyň özi, Navalnyň adamlary Orsiýedyň hökümetine, döwletine degişli bir giden resmiýetlerin, prokurorluň, hökümet işgärleriniň daşary ýurtlarda, offshorlarda ýerleşýän ýa-da daşary döwletlerde, offshorlarda diýildi. Anyk şu taýda konkret döwletleriň içinde ýerleşýän bank hasaplaryny, şu taýda ýerleşdirilen owurlyk pullaryň üstüne açdylar. Şu taýda bir giden villalarynyň, köşkleriniň, jaýlarynyň üstüne açdylar. Şolar öz aýlyklaryna şu zatlar alyp bilmejekdi, özünden düşünüpli, şonam Navalny düşündürip geldi, şoň adamlar hem şoň üstüne açyp düşündürip geldiler. Indi şol adamlara şu döwürde çäre görüldimi? Çäre görülenok. Indi Navalny eden şol işiniň peýdasy näme? Navalny nähil rol oýnady? Ýa-da Navalny ýaly adamlar aýdylyny men Berdimuhammedow paş etjek. Maňa ýardam berermi Gunwatar döwletlerini şu Berdimuhammedow Navalny ýardam berişleri ýaly men ne paş etjek. Maňa şu Gunwatar döwletleri şoň bank hasaplaryny üstüne açmakda, zat etmekde maňa ýardam bererlermi? Bermerler. Onda näme üçin Orsiýede gedek gelende ýanky ýaly Navalny ýardam berdiler, şular ýaly paş etdiler, zat etdiler. Ýöne şol wagtyň özünde de Navalnyň bir ýetmezçiligi bar. Şo Navalny bir ýöne koý bir soraga jogap beren noktada. Menem şonu esas kemçiliklerini biri halaplayan. Näme üçin? Navalny şu taýda şu Gunwatar özüne ýardam edip oturan Gunwatar döwletlerine sora bermedi. Şu adamlar, şu haramlarda, şu owurlar 30 ýyl bäri siziň bank hasabyňyzda şu owurlyk pullary saklap gelipdirler. Kim şoňa ýol berdi? Orsiýetden çykaran şu owurlyk pullaryň her sendi, her dollary siz üçin äşgär. Şolaň owurlyk pullugyny siz bilýäňiz, şolaň aýlygy bilen hökümet işgär bolup oturan ýerine şolaň gazanýan aýlygynyň şonça pul meçerine bolmajakdygyny düşünipdi zat. 100 milyonlarça dollar, milyardlarça dollar pullaryny şu taýda sakladylar. Bir giden köşklere eýe bolup oturýarlar, zatlara eýe bolup oturýarlar. Näme üçin şolara ýol berdiňiz diýen soragy berenok. Şolam iň esasy ýetmezçilikden biri. Näme üçin ýetmezçiligi? Sebäbi şu paş etmek oýuny diýen zadyň özi we Gunwatar şoňa Navalny ýardam berip paş etmek oýunyny amala aşyranna şoňa gollaw berip zady. Şol näme üçin edilýär? Şol hakykatdan hem owurlugyň öňüni almak üçin edilýär. Hakykatdan hem adalatsyzlyga garşy görüşmek üçin edilýär. Şu Gunwatar güýçleri tarapyndan. Hakykatdan hem haram adamdan ýüzüni açmak üçin, şolara çäre görmek üçin edilýär. Ýok. Ýok. Şolaň ýüz açylanlar, şolar patta buzurlugyny üst açylanlar, şonu da çäre gören o Gunwatar ýurtlar. Onda näme üçin edýär şunu? Gunwatar döwletleri näme üçin Navalny ýaly adamlara meçe görüp şonu ýetdirýär? Navalny şoňatlaň aňyrysyna ýetmär şondy. Näme üçin sebäbi ol onan ýa ol pikir edýär? Gunwatar maňa şu zatlary gollaw berýän bolsa,
şulardan üstünü açmamı isleýän bolsa, diýmek Gunwataryň bu işçileri, şo bu işler adaletliň tarapynda, diýmek şolar owurluga garşy diýip pikir edýär. Höwgetilenem şoň uruny iş alyp baryp şolardan üstünü açýar. Toňa terediýär, ol adamlar şähere görlenler. Ýöne nähil utuşwadan ýa-ni Gunwatar bu işleri. Orsiýet hökümetini iň owur hökümet ýokmuny görkedi bilýär. On näme üçin edýär? Tebebi Orsiýetiň käbir hökümet döwlet liderleri Gunwataryň oýunyny oýnanoklar. Aýdalyny Putin alary. Putin bilen Gunwatar bu işleriň arasynda näme üçin şu dygynysy çakmışyk dowam edip gelýär. Diýmek, şo näme görkedi? Diýmek şo Putin şolaň oýunyny oýnanok, belli bir zady edenok. Aýdaly Orsiýete döwlet emlaklarynyn käbir zatlary şu işler aljak bolýar, şoňa eýelik etjek bolýar. Emma öz döwründe şu owurlaryň köpesini gaçyp gitmäge mejbur eden kim boldy? Putin boldy. Ol men Putin hem metaýdan bir dowry syýasat alyp barýar diýmek diýerim, mysal getirýän aýdaly. Näme üçin Putin bilen olaň arasynda dawa jenjel dowam edip otyr. Demek şolar Putin'e diýen nettirip bilen o kär mesele. Ondan bular näme diýär? Gelin Putin'in owurlugynyň patsybyjylygyny üstüne açalım. Derin o geçirýärler. Indi ýan Kasanowda aýdaly şu hökümet şu owurlarynyň şu tanawyna Putin barmy? Putin'in üstüne açdylarmy şolar? Ýok, Putin'in üstüne açmadylar. Putin'in üstüne açyp bilmediler. Näme üçin? Putin hem şey diýip gözüni görüp otyr. Putin'in onu üstüne açyp bilmeýändirler. Onu kimi paş edýärler bular? Onda näme üçin giýje günlüğünde Putin hakynda gurrun edýär. Ay Putin'in uğurlap, ay Putin'in milyard dollarlyk köşkü var, ay nämesi var. Onam fuud edip bilmediler. Ýa-ni bir giden biznesmenlere degişli köşk bolup çykdy olam. Ondan soňra onda näde aýplamaly? Bular näme diýär? Şo aýdaly haýsydyr bir şo resmiýden bir ýerini alýarlar. Öýler üçin düşman hasaplanýar. Öýleriniň boýuna gidirip bilmeýän resmiýetini ine şu tanawyň içinden taýlap alýarlar. Şuna gelin şunu muýra getirelim. Putin bizim diýerimiz edenok, bizim oýunumyz oýnanok. Gelin muýra getirelim. Onda näme edelim? Şu owurlugyň üstüne açalım. Owurlugyň üstüne açyp bilenoklar, tap bilen, pul tap bilenoklar. Onda näme diýerler? Bular ýörüýçe bir sanaw düzdürýärler. Ýa-ni burama, derňok şu jurnalistliň halkara konsorsiumy diýilýän burama orsiýetli biznesmenden ýa-ni pul ýuguşlugyny üstüne açýarlar. Şolaň sanawyny düzýärler. Näder? Ýa-ni sanaw, ýa-ni resmiýetliň içine bir näçe biznesmen salypdyrlar bular. 8 sany. Ondan ýa-da näme ýadyarlar? Close friend of Russian President Vladimir Putin. Childhood friends of Russian President Putin. President Vladimir Putin's inner circle. President Vladimir Putin's inner circle. Näme diýmek? Putin'in yakın adamsy. Putin'in çağalyk dosty. Diýilip ýa-ni at derýärler de şo barada ýürüýçe ispetek diýär. Indi şolar ýaly ispetek, şolar ýaly sanaw beýlek döwlet liderleri baryn, ýa-ni pul owurlan bir giden adamdan bir sanawyny görüp koýdyk. Şolar barada ulanýan mysal üçin şol döwlet liderlerine ýakyn biznesmenden giden owurluklaryny misatçylýar, ýa-ni bir giden 810 000 san kampaniýa bar diýdi. Şolaryň içinde Gunwataryň biznesmenleri bar. O biznesmenden hem köpüti ýa-ni resmiýler bilen baglanşykly adam, döwlet liderleri bilen baglanşykly adam. Şolaryň dostlary, käbirleri, şolaryň ýaranlary. Onda şolaryň sanawy düzülipdir maýdalyny. Britaniýanyň premier ministri Boris Johnson'a ýakyn biznesmen, Britaniýaly diýip tanawam ýa Joe Biden'a, Birleşik Ştatlaryň prezidenti Joe Biden'a ýakyn Amerikan biznesmeniň puluny saçyldy. Şol adam Joe Biden bilen baglanşykly diýip şolar ýaly adamdan tanawam ýok. Diňe Putin'e gedek gelende şolar ýaly tanawam. Ýöne Putin'in özüne degişli pulonmalar tapa bilmeýändirler. Indi näme etmeli? Bir zat edip apalamaly, aýplamaly. Ana şolar ýaly biznesmenler tapýarlar, onuň Putin bilen baglanşdyrýarlar da şoňam ýörüýçe sanawyny diýerler. O sanawy kim diýär? Derňok şu jurnalistleň halkara konsorsiumy diýär. Indi şo sanaw, şo ýanky derňok şu jurnalistleň halkara konsorsiumy şeýle adaletli gurama bolsa, indi bir giden owurlanan üstüne açan bolsa, onda şolar ýaly ispetek, şolar ýaly sanawy näme üçin Gunwatar döwletleriniň, döwlet liderleri bilen baglanşyk düzenoklar. Bolmasa şolara ýakyn biznesmenden owurluk pullaryny ama üstü açylandyr, hökman açylandyr. Demek şu taýda näme görýär? Şu paş etmek diýilen meselesine gerek gelen nede? Ýa-ni güýçler we pulo eýetçilik edip oturan güýçler. Dünýäni dolandyrjak bolup oturan güýçler. Şu zatlara kontrolly edip her bir geçýän dolara gödäwçilik kontrolly edip oturan güýçler näme diýär? Siýasy oýun oýnaýar. Olar öz oýunyny oýnaýar. Özlerine gerek gerine alýarlar da
Haysadır bir resmini paş etmelimi? Şoň uğurlan pulunyň üstüne açdyrýarlar. Şoň uğurlan pulunyň üstüne açy bilmedilermi? Demek şolar elinde maglumat ýokmy? Onda näme etmeli? Haysadır bir biznesmen almaly, şoň ýanky offshore ulanýan nemesi barmy? Offshorelar ulanan yerleri barmy? Ha bar. Onda şonu alalyň da ýanky döwlet lideri bilen baglaşdyralyň da şonu garalalyň. Ondan näme diýerler? Mass media işe girişýär. Mass mediada ýanky şimdi ýaly kimin kontroluny, şo pul kim eýeligi diýen bolsa şolaryň kontroluny. Ondan näme diýerler? Giýje günni şo resmi barada, şo döwlet lideri barada giýje günni maglumat bermeli. Şo dünýäň bar ogrusy, ýekaçak ogrusy, iň uly ogrusy şol adam ýaly edip görkezmeli. Şonu me diýerler? Indi şondan başga ogrlar ýokmy? Şonlar başga ogrlar bar, ine biz ýaňa aýtdyk. Bir giden sanawlar bar, ine şol adamlar bar. Dünýäň ähli resmileri var, ştaýda otur. Olaryň ýerinde, olar barada näme üçin gepleşikler ýok? Näme üçin olar barada giýje günni bize gepleşikler ýok? Diýmek häzirlikçe şo puly eýeligi diýen adamlar üçin şu bekýidi. Olar paş etmeliler. Haýdadyr bir kysanatyny iň diýen etmeýän adamlar bardyr diýmek onda. Şonu paş etmeli. Giýje günni dem adamlaryň aňyna şo maglumat goýmaly. Ondan nähili düşünje döreýär. He, iň ogry adam, iň güýçli ogry şol eken, aýdal Putin eken. Ya Medvedev eken. Ya Maduro eken. Venezuela'nın prezidenti Maduro eken. Maduro ýanky sanawda barmy? Ýok. Ýöne adamlardan sorasaň Maduro ogry mu ka diýip sorasaň, ya Kanada premier ministri plany ogry, haýsy hat güýçli, haýsy köp pul ogurlandyr diýip adap edýän diýseňiz, Maduro diýerler. Venezuela'nın prezidenti Maduro diýerler. Näme üçin? He, giýje günni Gunwataryň telewizionyny açdyň, radiosyny açdyň, gaýetini açdyň. Maduro haramzada, Maduro ogry, emma ýankaýdyşym ýaly Kanadaň premier ministrleriniň 300'ünün ogurluk pullarynyň offshorelarda ýerleşýäniň üstü Ýöne adamlarda şo düşünje ýok, şo Kanadaň premier ministrleri şular ýaly işe dermi diýip sorasaň, ýok diýer. Şey diýip deňeşdirseň, ýa aýdala ýankaýjym ýaly. Putin alyp goýsaň, ýa Britaniýanyň odalky premier ministri Tony Blair. Şuňa ikisinden haýsy ogurdur diýseňiz, Hökman Putin diýerler. Emma offshorelarda pul gözleýänler haýsynyň üstü açylan, Tony Blair'in üstü açylan. O barada giýje Gunwataryň habar terişçileri maglumat berýärmi? Ýok. Onda näme üçin bular ýaly, şular ýaly boşa oýun oýnarýar? Ine ýene biz şoňa barýar. Siyasata gedek gelýär, siyasata dolandyrýan kimler? Şo pulu dolandyrýanlar hem siyasata dolandyrýar. Berdim Muhammedow ýaly ugurlaň, diktatorlaryň arkasynda durýan kimler? Şoňa ugurlugyna ýol oturan adamlar kimler? Ýene şo puluň eýeleri bolýar. Diýmek bilen özüne bähwitli bolsa, haýsydyr bir döwlet lideriniň ugur edip görkezmeli, emma hakyky pul ugurlap, milliardlarça, trilyonlarça pul ugurlap oturan çinewliklere gedek gelende, olar öz adamsymy hä diýmek, şolar olaň oýuny oýnaýarmy? Şolaň plany boýunça, şolaň ssenariýasy boýunça hereket edýär, onlara degmeler. Ugurmy bolar? Ha, bu ugry. Paş edip bolýarmy? Paş edip bolýar. Siziň elinizde maglumat barmy? Puluň eýeleri, siziň elinizde şolar bardymy? Ha, o maglumat bar. Onda olar paş etmelimi? Ýok, paş etmeliler. Şimdi ýene de öz haramzadamy da gaýdyp gelýär. Biz aýtdyk, Türkmenistanyň hem içinden çykarylýan pullar barada ýanky dermegçi jurnalistler halkara konsorsiumynyň habary bar diýdik. Indi biz $1.600.000 pulun çykarylanynyň üstü açyldy diýdik. Şo barada hasaplaşyp geçirilipdir, emma şol kandidatyr önümi satylypdyr diýilende suwd edip bilmeýändirler. Şo geçirilen pul geçirilen banklarda da şolam hasaba alınıpdyr. Ýa şu gümrük pullar, şu offshore puly diýilip hasaba da alınıpdyr. Ýöne ol oň bilen çäklenenok. Indi bir Türkmenistanyň çykarylýan puluň meçhuri seredip oturulsa, ýanky jurnalistler toparynyň berýän maglumatyna seredip oturulsa, oň meçhuri gaty köp bolup çykýar. Seredin. Şu arada 2020-nji ýylyň 22-nji sentýabryna $1.400.000 Türkmenistan bilen baglanşykly happa puluň üstüne açylany barada da aýratyn bir hasabat çykdy. Bilseriň indi $1.600.000 diýil, $1.400.000.000. 1,5 milliarda goýuly pul. Indi bu haç näde bu üstü açylýar? Heredin ştaýda şuň üstüni açmaklyk bulara näde başardy? Ýörüýçe her bir bankda Gunwatar banklarynyň içinde ýörüýçe bir bölümler bar. Ýanky hasabat ýöredilýär eken.
Oňa SARS gysga çygaltak. SARS diýmek näme anagly diýe? Suspicious activity report. Suspicious activity report diýmek şüpheli işleriň hatabaty. Şo pullar geçirilende, şo pullaryň şüpheliligi anyklanylsa, şüpheli bolany nähil bolýar? Aýdary ýankyýaly feodal üçin bir haridi üçin töleýändi diýýär. Emma şo geçirilen pulun hakykatdan hem şo haridi üçin geçirilenligi subut edilen. Şo haridiň hakykatdan hem satylanligi subut edilen. Ine ýöne koýan misallarda. Ine şolar ýaly şo günwatar ýurtlarynyň banklary öýde etmeli işlerini edip täbirleri şo barada ýürütip hatabat taýýarlapdyrlar. Türkmenistan bilen baglanşykly ýöne anyklanan ýankyýaly şüpheli pullaryň ýa hatabat berilmedi. Pullon möçeri 1 milyar 400 milyon il hatabat berilýär. Şoň hatabatyny ýanky banklar hökman ýöredýär. Soň olar näme diýär? Yani şo suspicious activity report diýen report, ol näme? Suspicious activity report is a document that financial institutions and those associated with their businesses must file with the Financial Crimes Enforcement Network whenever there is a suspected case of money laundering or fraud. Banklar diýe haçanla diýe pul ýuwuşlugy ýa-da pul kezzaplygy bilen baglanşykly guman edilýän işleň üstüne açan ýagdaýynda şolar diýe suspicious activity report, ýagny şüpheli işleň hatabat diýip ýörütip hatabat taýýarlamaly şo barada. Onu taýýarlap, ondan olar näme diýe? Onu taýýarlap, olar ine şu gurama tawşirýarlar, şular ýaly Financial Crimes Enforcement Network diýip bir topar wa, o topar terjime etdik, oň ady maliýe jenaýetçilikleriне garşy göreş ulgamy diýip bir zat bar. Network, ýani bir sistema diýip. Olar şu hatabat ondan şulara tawşirýar. Anne bulan borcu näme? Şo maliýe galplyklaryna garşy, jenaýetçilikleriне garşy göreş topar diýilen toparyň, şo guramaň ulgamyň borcu näme? Şo jenaýetçiligiň düýbüne ýetip şonu paş etmeli. Bularam şonu edenok. Indi biziň ýanky gerňewçi jurnalistler halkara konsorsiumy diýilen topar, şo ýanky galp pullaryň Türkmenistan bilen baglanşykly 1,5 milyar dollara garşy şoňa ýakyn galplyklaryň üstüne näde açýar? Şo ýanky hatabatyň üstüne açýar bular. Şo ýanky bank sistemasynda işleýän käbir hatabatçylar, käbir spesialistler şu maglumaty Türkmenistan bilen baglanşykly şu maglumaty ýanky jurnalistlere beripdirler. Olar ama diýär, biz öz geçirmeli, ýerimizde geçirdik. Ýanky maliýe jenaýetçiliklerine garşy göreş topary diýilen topara biz berdik. Olam halkara topary. Ýöne olar hiç ilçäre görenoklar. Şoň aňyrtynda da ýetişek bolanoklar, jenaýet işine hem goýanoklar. Ine şu uly soraw döredýän mesele. Diýmek ýene de ýanky mesele gaýdyp gelýär. Diýmek şol güýçler şulardan üstüne açyp, soňam şoňa şu barada jenaýet işini goýanmaly, guramalar. Şunu şu barada goýturdurmaly, guramalar dymýa. Diýmek şolaram şo pulu eýelige diýen güýçlere hatabat berýär. Diýmek bularam şolaryň syýasaty boýunça hereket edýär. Oňa da günwataryň maliýe sistemalary ýol berýär. Diýmek şo taýda şärik olaram şärik. Şärik bolup otyr. Heme puldan öz paýlaryny alýarlar, ikinji tarapdan bir diýmek näme diýmek? Biz başda bir meseleni goýapdyk. Başda döwleti dolandyrýan adamlary haýhydyr bir güýçler dolandyrýan bolsa, onda döwletiň özüne hem şo güýçler dolandyrýar diýen pikire geldi. Indi biziň käbir opozisiýon aktivistlerimiz gurulýar. Bular näme diýär? Ay biziň ha günwataryň plan ýurduna ýüz tutduk. Aýna biz Büyük Britaniýa ýurt tutduk. Ana biz Amerika Birleşen Ştatlaryna ýüz tutduk. Aýna biz halkara guramyna OBS'ye ýüz tutduk. OBS'nin resmiýetlerine bize söz berdi. Ana şolar gelip şolar täsir etse Türkmenistanyň içindäki ýagdaýa täsir etse Türkmenistan gulala gulluk boljak. Biz demokratiýa gurjak. Aýna olar ogurlar tutsunyna biziň ogur haramzadalarymyza beri olar çäre bolar. Oho, olar kim şo çäre görmeli diýilen adamdan ana men tana onu görkezdim. Günwataryň bar resmiýetleriniň haram ogurluga gatnaşyp oturanlyklaryny biz ana tana onu görkezdim. Şol haramlaryny baryp Türkmenistanyň içinde ýagdaý düzeltmelimi? Şo biziň ogurlanmadan şolar çäre görmeli. Olaryň özleri şärik bolup otyr. Biziň şo ýüz tutup ana demokratiýa getir. Ene biziň ogurlanmada çäre görüň diýen adamdan biziň özi aslynda olaryň özleri ogura. Biziň şonu görüp otyrsa. Inte bulam ýan kaýdyşym ýaly akyandan deňizden bir damja. Bulam hakyky ýanky men görkezden trillion, ýitirilen trillion dollarlaryň biziň üst açyldy.
Oňa gyrtynda kimden oturanlygyny näçe üstçylykda onu hakykat ada şonda göze ýetirerdi. Şonda bu güýçleň nähili güýçlerdigine şonda göze ýetirerdi. Ýöne o hakda geljekde gurulmadyr. Biz häzir näme görkezip otur şu schema nähili işleýänligi, nädip adamdan gözüni boýaýanlygy hakynda gurrun edip otur. Nähili käbir aňdarmalar ne özlerini demokratiýa taplap ýören aňdarmalar şu alla we nähili aňsatlyk bilen düşýänligi hakynda gurrun edýär. Olar näme üçin ýankyýal alla we düşýär? Näme üçin şu göz boýaýçylygy allanýarlar? Görkezip ýani şeýle gözlerini görkezip bir zat efiriň üstü bilen bulara bir zat görkezip allanyp oturýar. Efiriň aňarasynda edilýän oýunlardan bilen habar ýok. Men näme üçin geçen kepleşikden de ýyny tak gelýär. Şu özlerini opozisiýon liderler, aktivistler diýip adlandyrýan adamdan bilen aglap otur şu datlary näme diýip öwrenmeliginden bilen oklar. Birinjiden gydyklanma bildiren oklar. Düşündirjek bolsaňam näme diýerler? Aýhen satylandy. Aýhen ortaýa gulluk edýändiň. Aýhen plan nemelere, resmiýlere gulluk edýändiň. Näme üçin, näme üçin men Günwatar tankyd edýämşin. Oha Günwatary o tankyd edip oturan guramalyň özleri Günwatar ýurtlara. Derine o jurnalistler halkara konsorsiumy diýilýän gurama Günwatarda registrasiýa edilen gurama. Aşolan sana dünen sana onun içinde oturan o resmiler oğurlar. Günwataryň oğurlar diýen Günwataryň resmiler diými? Aşolar aýdy otyra. Onda ýanky şo derine o jurnalistler halkara konsorsiumy diýilýän ama Putin'e gurýa ortaýda gulluk edýän. Yok. Ýöne näme üçin şu efirlerde şu zatlar berilenek, şu uğurluň, hakyky uğurlugyny näme üçin derine ödülenek? Ene men bar we şu şolaň edilen uğurluklarynyň hakyky schemasyny açyp, şolaň pullarynyň nigiden uğurlanýanlyklaryny men häzir paş etjek diýdim. Şuň bilen men meşgullanjak diýdim. Maňa ýardam bererlermi? Şu Günwatar ýurtlarynyň hökümetleri. Amerikadaky şu ýitirilen 20 trilyon dollaryň men üstüne açyp, men şonu öwrenjek. Menne bir giden jurnalistler häzir şu işe gönükdirjek, maňa birazjyk ýardam beriň diýip, men Amerika Birleşen Ştatlarynyň hökümetine ýüz tutsam, şolar maňa ýardam bererlermi? Ýardam bermege beýlede dursun. Meni gümgüdine gidererler. Men ýanym bilen şol işe gatnaşjak jurnalistleri gümgüdine gidererler. Ýan bir giden adamlar gümgüdine giderildi. O hakda da bir geljekde gurrun eder. Şu mesele barada bak gurrunga ben ýene de ben dolanyp gelmek şitebe men şugun ýene de bir ýegenler bilen baglanşypdy. Türkmenistan prezidenti Berdimuhammedowyň ýegenleri bilen baglanşypdy. Şu meselede bir aýdyň şu schemany açyp görkezýän zatlar bar. Ýöne gepleşik uduga çekjek. Eger onu bir gurrun etsek, ýöne biz ýanky ýerden dowam etdirebiler. Geljekde şu mesele bilen baglanşyp ýanky gurrun etjek boljak meselemizde biz dolanyp gelemizde biz şondan başlar, şu schemalar nähili işlenýär. Şu offshore'larda döredilýän banklaryň registrasiýasy, şondan biz konkret hal geçirijek. Şolar ýaly tutnamalar bar meň elimde. Ýöne men şunky etjek haýşym dinleyijilerden. Şu hakda birazjyk pikir edin. Men şu pikirlendirmek üçin aýdýan. Ine şu näde işleýän eken? Şu başdaky mesele ýene de gaýdyp gelýär. Senin puluňy da kim eýelik edýän bolsa, senin puluňydan eliňizden alyp biljek haýdy bir güýç bar bolsa, şolam sizi tanıt etdirýän güýç. Şolam sizi dolandyrýan güýç. Demek şu güýçler size uğurluňyzy dowam etdirýärmi şolar? Şoňa ýol berýärmi? Demek siz onu şoň bilen bir alalaşa gelipdiňiz. Demek onu şolar näme üçin ýol berýär? Mudyna ýol beren o. Demek onda siz uly bir hapa bir oýunyň içine giripdiňiz. Ýöne sizin oýnaýan şu hapa oýunuňyzdan halka peýda barmy? Döwlete peýda barmy? Ýa sizin şol oýnaýan hapa oýunuňyz diňe özüňiziň girdejiňide bähwetli, öz kiýtäňizde bähwetli, emma siz birden daha orta goýduňyz. Halkyň bähwetini, döwletiň bähwetini pida edip, şoňa silen şu oýun oýnaýan. Men şu taýdan Türkmenistanyň dolandyryp oturan adamlary ýüzlenýär. Hemen şu arada sizi dinleyijiler birazjyk pikirlendirjek bolýar. Siz näme pikir edýäňiz indi? Ben bir giden datlaryny başyna agatdym. Ýöne men bir giden subutnamalary getirdim, schemalary görkezdim, nähili işleýär. Bu mesele ýene de gaýdyp geler. Ýöne şu günlükçe siz nähili pikir edýäňiz şu datlar bardy. Ana şu pikirleňizi şu videoň aşagyndaky kommentariýa bölüminde hökman ýazam. Şu günlükçe de ünferip dinleýäniz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň.
türkmeniň azat türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardym edin.